Maryda bir salym para almadyk polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleri ýaňadan janlandy. Paranyň mukdary öňküsünden 2 esse tapawutlanýar. Soňky günlerde Mary welaýatynyň paýtagtynda polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleriniň sany köpeldi. Marynyň köçelerinde welaýatyň etraplaryndan iş saparyna gelen polisiýa işgärlerine-de duşmak bolýar. Sürüjilerden talap edilýän paranyň mukdary ýokarlandy. Bular barada Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmadyk şertlerine Marydan habar berýär. Mary şäherine döwlet ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri köpeldi. Etraplardan komandirowka gelenler hem köp diýip habar çaýdýar. Onuň sözlerine görä ýol polisiýasy köni awtowlaglary kän saklaýar. Türlü sebäplere esaslanyp sürüjilere jerime ýazmak haýwatyny atýar. Sürüji resmi jerime razy bolmadyk ýagdaýyna polisiýa işgärleri olardan para talap edýär. Habarçynyň maglumatyna görä häzirki wagtda sürüjileriň ýol polisiýasyna töleýän parasy polisiýanyň işgärleriniň talaby esasyna esse ýokarlandy. Ençemi marly sürüjüniň sözlerine görä polisiýa işgärleri awtowlaglardan bahana gözleýär. Tapmadyk ýagdaýyna ulagyň rengi solok, awtoaptekada ýot we zelyonka ýok diýen ýaly sebäplere esaslanyp sürüjilere jerime ýazmak haýwatyny atýar. Habarçy sürüjiler bilen polisiýa işgärleriniň arasynda şaýat bolan gurrundeşliklerine esaslanyp ulag sürüjileriniň polisiýa işgärlerinden jerime ýazmalygy haýyş edýänliklerini aýdýar. Polisiýa bu haýyşy kanagatlandyrmagyň öwedine sürüjilerden para talap edýär. Hanony eliň açdy ýerler sürüjilik şahadatnamanyň arasyna 10 manat salyp berseň, ýol polisiýasy muny az görýär. 20 manat soraýar. Ýogsa da jerime ýazýarlar diýip Azatlygyň habarçysy Marydan habar berýär. Onuň tasdiklamagyna görä polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň Marydaky işgärleri sürüjilere jerime ýazmagyň dürli tärlerini oýlap tapypdyrlar. Molla Nefes köçesiniň ugrunda ozalky 50lik tizlik duýduruş belgisini aýryp onuň deregine 40lik belgi goýupdyrlar diýip habar çaýdýar. Üstesine habarçynyň sözlerine görä ýol polisiýasy täze belginiň töweregini radar tutmak üçin girdejilik zoluk hasaplaýar. Ýatlasak Türkmenistanyň täze içeri işler ministri Mehmethan Çakyýewiň oktýabryň başynda wezipe belenilmegi bilen Mary welaýatyna polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärlerine gözegçilik güýçlenipdi. Ýöne beýlik tarapdan polisiýa jerime ýazsa sürüjilere has agram düşýär. Jerime ýazdyrsaň kän tölemeli bolýar diýip habarçy sözüne goşýar. Onuň sözlerine görä köp sanly sürüji jerimeni az tölemek üçin para berenini gowy görýär. Sinçiler Türkmenistanyň kanunyň hökmü rowanlygyna eýerilmeýändigini aýdýarlar.